Robot moýka, robot moýka. Indi Türkmenistanda dostlar robot moýkalar hem geldi. E, Türkmenistanda ilkinji robot moýkalardan diýseň hem boljak soňky model dostlar. Hytaýdan geldi dostlar. 5 sany ştuk bardyr elimizde. Liboý welaýaty eltip gurap berme hyzmaty da bardyr. Hawa, bahalary dostlar, häzir men aýdyp geçjek wideonyň soňunda ýöne ilki oçurda näme iş edýänini men size düşündireýin dostlar. Güýçli basynç bilen dostlar ýuwup berýär, köpükläp berýär we guradyp berýär. Maşyny diňe park edýäňiz içine boldy. We köp adamlar sorag bermegi mümkin näçe minutda näçe maşyn ýuwýar diýip. Üç minut we alty minut ortalygynda maşyn ýuwup gutarýar dostlar. Üç minut we alty minut ortalygynda. Maşynyň kirliligine görä üýtgeýär. Tiz görnüşem bar, asta görnüşem bar. Hemme zat kompýuterleşdirilen, şitlenen we klimat kontrol hemme zady bardyr dostlar. Moýkany diňe özi edýär dostlar. Diňe ullakan boçka alýaňyz, on, on tonnalyk ýa-da bolmasa-da bäş tonnalyk boçkaňyz bolsa, galan hemme zatlary, şu görýän zatlaryňyzy biz özlerimiz baryp, ornadyp, gurap berip gaýdýas dostlar. Moýkany edil şu gördüň moýkaňyz dostlar. Korobkalarda dur nesip bolsa onuňam wideolaryny ýakynda goýaryn. O Türkmenistanda duran spesialistler barmy diýip sorag berjeksiňizler. Spesialistlerimiz bar dostlar. Şular ýaly moýkany e, spesialistlerimiz bar, özlerimiz baryp gurnap berýäs. Iň gyzykly ýeri baha, baha meselesi iň gyzykly ýeri 16 müň dollar dostlar. Samomoýkalar köpüňiz aýdyp bilersiňiz, sraz heýtler ýazarlar örän gymmat dämi zat diýip. Hemme zadam bahasyna laýyk dostlar bilýän bolsaňyz şonuň üçinem gymmat däldir dostlar. Tä ustanowka hemme zat içinde paçti ýarym konteýner dostlar her bir zatlary detaýlary munuň gurnamasy hiç bir spesialist muny Türkmenistanda gurnap bilmeýär biziň spesialistlerimiz Kitaýdan gidip öwrenip gelenler dostlar. Şonuň üçinem eger kimde kim gurdurjak bolsa şular ýaly biznes täze biznes etjek bolsaňyzlar dostlar Ine Biznes Türkmenistan kanalynda görşüňiz ýaly şular ýaly wazmožnost döredilip otyr eger kimde kim şu işe girjek diýen bar bolsa soňam ýene bir zat aýdyp geçmek isleýän hakykatdan hem aljak adamlar ýazsynlar dostlar liçkama ýazsynlar arkaýyn gürleşip bilýäs ylalaşyp bilýäs dostlar baha meselesinde boljak ýeri 16 müň dollardyr dostlar. Kimde kim eger arzuw edýän bolsa, köp adamlar soraýardy menden agam samomoýkalar barmy, robot moýkalar barmy? Ine size wazmož dostlar geldi samomoýkalarymyz. Kimde kim aljak bolsa arkaýyn meň bilen habarlaşyp bilersiňizler. Dostlar ýene sorap bilersiňizler sagatda näçe maşyn ýuwýa? Sagatda dostlar 15 maşyn ýuwýa sagatda. Özleriňiz hasabyny edip görersiňizler biznes planlaryňyzda hasaplap görüňler peýda galjakmy galmajakmy ýenede bir meselesi bar egerde köpükleri barmy diýseňiz ýörite firma bilen birleşdirip berýändiris dostlar Aşgabatda ýörite şunuň önümlerini satýan firmalar bar muny hemme moýkajylar bilýändir dostlar köp adamlar şolardan gidip alýalar Bizem şolaryň nomerlerini berýäs we şular bilen habarlaşdyrýas dostlar. Eger şul biznes açjak bolsaňyzlar habarlaşyň. Dostlar TikTok kanalynda hemme kim baha soraýarlar, baha soraýarlar. Bahamy goýubam geçýän, ýazybam geçýän we nomerimi soraýarlar. Iň soňunda wideonyň goýýandyryn nomerimi dostlar. Öňünden görüňler. Her gezek goýýan ýöne diňeje soraýaňyzlar dostlar nomeriň nirede nomeriň nirede. Wideonyň soňunda 2 sekuntlyk geçýändir dostlar. Şol nomerden maňa habarlaşyp bilersiňiz. Men özüm Kiprde ýaşaýan ýöne işlerim, bizneslerim Türkmenistanda dostlar. Arkaýyn habarlaşyp.